birleştiren bolýaňyz. Ýöne Şu wagt bam ses vatandaşlar. Geldin mi bana? Varmış orada. Şu wagt bam ka sesim. Varmış orada. şu He şu wagt bar Var bam. mı diyor. Tamam. फर्स्ट टाइम आया तो जल्दी से रूबीना को फॉलो कर Tamam yoksa ben getiriyorum 15 dakika sonra. Şimdi ba. Men yene tärdin aýtmalar. Sözüm ýazaýlar, tamam bilen okulyn. Bir giden daha da aýtdym aýa. Tamam. Az önce de vardı ses diyor, öyle diyorsunuz da ben elimde planşet var ha. Ses gelen o hataydan. Değerleri de oynamalı bulur şeydi. Değerleri de. Gelen Talip. Ha indi normal öýän şu ses gelýär. Menen barladım. Men aýdýan bular diýen adamlary adama hormat goýmagy baydagy hemme zatdan ýokaryp tutup adam mäme öldürmi galmy bu zatlar bilen işi ýok ha. Bir giden jenayetler o Süleyman Tursunbaýew var, Daşoğlu çempion bolanjak öldürildi 2021-de. Ağam bular haypol. Bu Seret men sana bir zat aýdyn Nuraga. Şu wagt bir Bular hiç video çekmedi. Ya inni açıldılarım kaya bir yanlış. Yo. Seret men sana bir zat Bir açtılar. men sana bir düşündireýin. Türkçe wagt hökümet sen baýda basmaňa sana garşy bolan otyr. Yani seni halkyň içinde ýigrenç töreçek bolýar. Ýön Seret men ýadyr biziň ýanglışma lälä bilýän, bir ýanglışyk etdiň, bular göni ulanjak bolýarlar bilýän, bir zat etdiň. Bular üçin seniň edýän adyň näle diýsen kan? Bularny ulultýarlar da bokun içinde mowjud gözlär. Awa. Indi bu wagt Velayetleri Aşgabatda salmasaň o adamlar kimsizsen velayetleri olan göl baram bolsa ýa-da küzle wagt. Küzle. onno bolýar. Onno bolýar. Küzle bolar. Küzli baýdak zat. Ağam şu şeydi gurlayan da edýän adamyň köpüsi ne gullugy eden däller, da eden däller bilýänmi? Bir zat sorasaň, soraňa jogap berip bilen oklar. Baýdak vatan millet. Ağam, vatan millet Sakarya diýer. Men taýam video çekdim ana bir eýem habar geldi. Şeyden olup kim aýok? Haramlady keramika işledik görünün. Tablet kaçy. Perhat dip ady. Oy 19 ýaşly biriniň öwle ýatyp dile bolan çagasy, ýeke çagasy. Şonuň öwle öldüripdir. Tabletka içip tabletkan keypine. Pregabalin içipdirmi näme şoň keypine de gidip duran 19 ýaşly bir çagagy. Olum biriniň ýekeje çagasy ýa. Ýekeje öwle diýe. Ey, maňa video çekgen çaň öwlüň oňar ey. Köpek. Özüňe mä 5 bir öýden girip çykýan. Eklenje edip bilen dop, normal ýaşap bilen dop, adama bolan hormat ýok otayda gelin bolup baýdak, sen baýdan ýatda, sen baýdan ýatda. Pregabalini kim sokdy ýurdu? Yegenler sokdy, nemeler sokdy? Prezidentin garnaşlar sokdy, başga adam getirip bilen o. Tabletkan şoň elinden alyp içdiňiz-de, olar siziň durmuşyňyz, gaýladylar. Gitdiňiz-de, İştiňizden soňundan bir çagany 19 ýaşyndaky bir çagany olama öwle seni bolmaly ýekeje öwle. Olama verilir. Ana 20 ýyl alyp gitdi öwlüň türme. 20 ýyl. Burada aýtşy. Yani şular keret şu videonu çekken adamların men pikirimçe hemmesinin hem şunu ýalyp götürüp boku var adamlar. Başka hiç zat däl, götünün boku var. Ýaklan watandaşlar. Şu wagtda çenli Nuran Naýew men beýleki aktivistler hemişe halkymyzyň problemalaryny, ýurduňyz içindäki edenetlikleri aýdyp gelýäs. Hiç kim video çykyp aýtmady. Plança adam ýurtdan gaýdypdyr, aeroportdan gaýtdylar. Şol adamlar şu wagt haýp tutjak bolup Nuragaň arkasyndan dar edýärler. Egerde şol ýala gaýratly, egerde şol ýala gaýratly, merdana adam bolsaňyz, şol ýala watan söýüjülük bolýan bolsaňyz, birinjilik bilen watanyň içindäki adamlaryň arkasyny tutun, kömek edin şolara, elinden tutun. Çykyň da internet platformasyna ýurtdaky problemalary aýdyn. Egerde onu edip bilmeýän bolsaňyz,
edýän adamyň garşysyna video çekesiniz, olar ýa gelýän bolsa, onda bu üçlü bezni agaryňyza çydasaňyz 1000 ýaşa. Mene wara, meniň edip bilýän zadym, meniň eden zadym şu wagtda çenli, ýa-da Nurinkini, haça bir 10% etseňiz, onda oturup gürleşsek bolýar, bolýarmy? Ýöne şonam etmeýän gelip bize garşy video çekýän bolsa, onda bilemok men. Näli düşünjeli adamlar. Mene ýa-da ýa-da sen video görkezdiň-ä? Ýa-da sen video görkezdiň-ä? Wallahi diýen men şu daşy videony görmedim, Allah var. Görmedim men şu videony, wapşe gör. Şu wagt gördüm. Näme söýýärmi şu taýda? Wa aleyhisselam. Ay teo, no lialar teo, bir kritikaçı da ya, so geçtinden la yo, bir kritikaç. Kritikada da teo, sonunda çıda yap bir de hiç bilmemiz yok. Vallahi näme söýýär ya. Söýýär gelen gatwa. Biz mata dip yapış bolsuňuz da, biz adam dip yapışýar. Biz adama dip yapışýar. Biz mata yapışamyz ok. Biz ol cisimlere materyalist däl biz. O stakana, mata, hali, o nemelere yapışamyz ok. Adama yapışýar. Adama hormat goýulmadyk ýerde birinjiden hem o baydak. Kanunyň alamaty. Konstitusiýaň alamaty. Adalatyň alamaty. Simbol. Odaklar yoga. Yoga odaklar. Aşağı boşağı. Yok odaklar. Kanun yok, adalet yok. Gugully kakkas şu sebäp bile siz biz dinlemäne gelýäňiz şeýdi. Bilem size şu fırsatdan peýdalanyp aýdyp berýär. Adama hormat goýmaly. Baydaga, watana goýmaly. Asa medenlerine mehriwan halkyma diýip, halk näme? Adam. Näme şu mehriwan baydagma diýen oklar onu. Nura. Mehriwan halkyma, mehriwan watanyma, ondan hormatly prezidentime gatam edýän diýen. Näme şu birinji ýerde halk gelýär? Nuraga. Näme üçin bir ay munun odol öldürülen, o ýaşly bir lewaply bir gyzy maşina kakyp öldürüli. Serdar Berdimuhammedowyň çykany bolan Adatfonyň jigisi şol oglan öldürdi, şo barada hiç kim çykyp video aýtmady. Näme üçin mundan öň edilen jenaýatlar bardy, video çekemedi. Näme üçin şäherde magazinler ýapyldy, moýkalar ýapyldy, bir näçe adam işsiz galy, çöreksiz galy. Näme üçin şo barada video çekmediňiz? Ha? Onu götüýenok onu. Korkok watyrlar götüýenok. Yok, onu näme gurulýaňyz o? Erde mert olar ýaly erkek bolsaňyz, hemme taraplaryny alyň oglanlar. Ine biz luboy wagty luboy zada aýdyp bilýäs. Dogry zada aýdýar, töhmet däller. Bir adamam çykyp sen töhmet atypsyň diýip bilmeýär. Ýöne siz gelip hype çek bolýan Nuryň arkasy bilen maňa video çekýäňiz, men size o hype bermeýän, men size jogam bermeýän. Sebäbi men diňim däl o siz o. Düşünýärmi? Meniň intellektim sizinki bilen deň gelmeýär. Meniň maksadym başga. Men Nury çyly sistemany garşymyza alyp beren adam. Siz biz üçin semiçka ýalak. Semiçka bilýän agdynda çiýitleýän. Şolar ýalak. Şoň üçin biz siz bilen güýmenmeýäs. Men barantak. Bulary wagt saat gelende şu geplerini adamdan hemmesini screenshot edip koydum. Sizlerin suratlaryňyz bir-birden goýýanlanym. Boluňa moda video çekiň diýip size garşy meni hökmany suratda video çekýän. Ýöne bir neme bolýar. Kurban ulyň nemesinde her gün bir gat bolýar tek. Bolupman her gün. Girin YouTube kanaly bar, girin go video bar. Görüň arkadagy nädip zaçumary etdim New York'ta. Görüň begenersiňiz o ýüreňiz demalar. Gelin görüň. Bitetdi onu. Mirkide ýaşaýan tabletka bilen ýaşap görün. Her gün tabletka bolmasa ýaşap bilmeýär. Parahat dip diýesi. Bolýar, boş veram sen. Parahaty 19 ýaşynda bir oglany öldür ýa-da 20 ýa-da ýan bir aýlykda bolanda gatnaşlar. Ne şu oglu şu. Deredin? Bolýar, boş versen. Tablet istiyorum, sesine deredin. Ondan başga işimiz ken. Düşündün mü beni? Vatan dönüğü. Tağam siz o iş ettiren vatan dönüp diýäňiz, hain diýäňiz. Bilem size diýär bolýany hakky dönüp siz halk düşmanam siz o iş ettiren diýäňiz. Nura
Tamsyk videolar çekseler ana şonu görýäňiz. Tamsyk. Bolýa, näme üçin arzuwuň ejesi türmäge basylanda çıkyş etmediňiz? Nä hak ýerde ullakan aýal, ejeňiz ýaly ýaşyny aýal türmäge girende çıkyp gürlemediňiz aýa? Gaty watan söýüji bolupsyňyz o. Ha? Näle adamlar o siz o? Haýp. Haýp emme adam maksady haýp. Nemede troll komanda, şodya troller, şodya istesine de özlerinin namusyny gorabilecek adamlar şeýa ertik bun. Bular ýa. Ejizaganym adamlary hökümet, ejizaganym maňa diýip bilýänmi? Men alyp bilýänmi? Ene, Gurban goly sana wizy prasad edýän. Serdar Bermuhammedow, maňa bir zat edip bilýänmi? Meni erkeği bar bolsa Türkmenistan hökümeti, meni Amerikadan alyp bilýänmi? Bam gaýratyňyz, talibe. Näse Türkiýeden alyp bilýäňiz. Men alyň erkek bolsaňyz. Alyň meni, men şu taýda açyk wizy prasad edýän hökümet. Men alyp bilýänmi? Bam götüňizde gaýrat. Gelin alyň meni. Ejizaganym olong Alyň meni näme Alişerli Abdullah olong çağlar ba zatlar ba. Maňa degin o, gelin maňa degin. Meni alyp gidin. Olary näde kösediň? Farhad alyp gitdiňiz. Gelin meni alyp gidin o, näme? Salih menem aýdyp gelýän ana menem Gallanjada, benim Gallanjadaň gitdiňde alyň puluny ýeten okmuyor. Aýp gedaýlaň özleri gaýtam 3-4 milliard dolar, ýan-ýakyn 3 milliard dolar alylar bol çekmek üçin. Bular gedaýa taýan bolýar. Ýa-ni bilýärler bular agam. Bu bilýärler. Arkamda kimin dronunu gowulýarlar. Götleri çatmaýar, balana sıçyp otyrlar. Ey sizin Türkmenistanyň içindäki adamlar meni näl bana podдержка berýän ödüm gowulýar da. Balanyňda fiersiňiz bar, bilseňiz kimin ey Türkmenistanyň içinde size ýüzlenýän organ işgärleri ýerde erkegiň bar bolsa gelin ýüzüňi açyň bir gürleşek siz bilen. Ýöne erkek ýaly ýüzüňi açyk gürleşin gelin. Bam gaýratyňyz ey. Damarına bassaňa gürleýän kenler ýöne diýme onu ölmewi kän damarına basanok bolonlay adamlaryň kösüne. Gurban guly. Näme sen ahrana çalt ýygnyk edip otyrsyň, golasyňdaky adamlara ýygnyky çaltlaşdyrypsyň, näme boldy? Gorkýarmy? Ha? Ahranadakylary öňe beýdip kepdi de iki sapar ýygnyk etýän Gurban guly, näme boldy? Gorky urudyňmy? Haramzada. Tuşar. Ha? Prezidentiň hopuluk gullugy näme boldy? Gorky otyrsyňyzmy? Nämeden gorkýaňyz, näme boldy? Öňe beýle iki sapar ýygnyk ediň dokdyňyz. Diýmek gorkýansyňyz da bir zatdan, ha? O, bir ekstrany ýagdaý. Çaykant durda ýurdun içi şondan. Ýöne bara men näme diýjek? Şu men ýalak vilayetler ba. Daşowda, Balkana we başga taýdanlar. Fidem maş olan içinde daşary ýurtlardan nemelerden Aşgabatda toýu onun neme gatnaşmazlyk edilen sürgün edildi ýyzyna. Vilayetlere tagam ýöne koý watandaşa şeýledi sürgün etdiler. Sizlere medin şu meňeden hereketimi. Edin watandaşlar. Baýda täden döre men ýan görkezdim size. Näçe han baýda görkezdim. Türkmeniň öňkü baýda. Ştaýda bar, size bir zat aýtjak bolýan. Şu wagt konkretna dawa gidip otyr. Hökümet bilen Türkmeniň baýda. Bir zat bilmeňiz isleýän. Hawa. Bir zat bilmeňiz isleýän mehriban adamlar şu wagt biz konkretna uruşup otyr hökümet bilen. Yani bu uruş konkretna uruş bolar. Gurbanlykda zatda ýakyn wagtlarda inşallah Türkmenistanda polyboma bir zatlar boljakdyr. Prosta wagt gerek biraz. Ýöne bir zat bilmeňiz isleýän Türkmenistanyň içinde prezidentiň golasyndaky adamlar, goloýundaky adamlar bizi gollap ber. Şonu bilmeňiz ýeterli. Awa. Ya gıydlar bilen yatıp duran haramda ol. Düşünýäňmi? Janyňyz sag bolsun, men hiç kime mejburiýet edem ok. Prosta aýtjak bolýan adam, inşallah öýdüňiz görersiňiz ýurdun içinde. Bolsun Allah'tan bolsun dua dilerim. İnşallah. Aheret Türkmenistanyň bundan öňkü baýdawy watandaşlar şu 1973-1991 1991-nji ýyla çenli ina bilin baýdagy bilmeýänler üçin. Ina Gyzylbaýda ortasyndan 2 sany talaşa geçýär.
Ne? Şu Türkmenin öňkü baýdagy. Gorok çekiç we ýokartynda da ýyldız bar. Bilmeýänler üçin, tupoýlar üçin, ikilikçiler üçin, bu baýda üçin ata-babalarymyz ganam dökenok, Garbaçow daýymyz bar. Alho garaşdyrlygyny danym öz baýdaňy döretdi. Ýaşa diýdi. Garbaçow daýy berdi ony. İşte onun için görüşüp almadık. Şoň üçin gymmatam ýok da, näme? 5 tane göl goýanyň bilen 5 tane welaýaty sylamasa kıydaty näme baýda? 5 tane göl goýan bolýar. Ýöne 5 tane welaýat sylandyk. 5 tane welaýat haýsy özüni normalny bilýär şu Türkmenistanyň. Aýdyňany? Ayal gyzlaryň Bu zatlar hak we hukuky. Nuraga, maşin barda aýtsan agam. Ey, çumolar, maşinler alyp otyrlar o şäherde o. Maşiniňi eline alyp otyrlar, köne maşin diýip. Sürdüren okursa maşin. Ne edip maşkalaňy dekleje? Utonuňyz okmy? Näme şu barda video çekmediňiz ha? Näme bolýar? Maşinleňizi köne maşinler diýip şu derece ýetäýdiňiz bu toranlara. Video çeken bolýanmy? Erkeň bar bolsa şo barda bir kritik ediň, ýumurtkaň bar bolsa erkek ese no. Olar ýaly adalatly, şolar ýaly watan söýüji bolsaň, çek maşinler bardy. Götüň çatan okmy? Näme gurulýan o? Onun için video çekmek için ullukan gerek. Öküdüm ki al yürek gerek. Onu al video çekmek için. Göt gerek. Olardı. Häzir şu wagtky arkadaga ýallaklyk edýänler, şular al video çekýänler ýetirkün hökümet çalyşdy. Näme dersiňiz? Zatlar ýüzüne basylsa näme dersiňiz? Videony aýyrsaňyz aýyr beriň, meni hem screenshot edip aldım, o suratlaňyz. Näme dersiňiz? Nire yani utanmajak bolsaňyz ýetirkün. Şu rejim ýykylandan soň. Olama arabat jygylap dur. Awa men zatdan näýle bolsam ýene bir başga bir zatdan näýle. Gara halkyň hersi bir zatdan näýle. Ýurdum içinde. Bular oňurgosyz agam köpüsi bir gaýrat agam. Bular wara gelip aýalyny, bajysyny alyp zat etselerem sesini çykarjak adamlar däl agam. Düşünýärmi? Her kimde namys zat ýok agam. Bular nahadu prosto hamal namys sıraya adet ýa. Ey biz maşkalamyzy goýup bara maşkalamyzy düşmanyň agzyna goýdyk o. Görüşüp berse siziň biziň edýän men Doňyan talip. plan çekip beräý. Talip sana. Ha? Talip doňyan bilen Talip plan. Valla meniň Okman barada çeken goýan videolary göremok. Bulawmy biz gelir, güler geçerim yani. Ola. Hiç maňa. Ey adamlar. Maňa Şu wagt meniň Nuri, aýtan, meniň şu wagt gülledim parlyk ýaňy başga zat eden gör. Aýda şu wagt goma internetim. What Ey, bolýanda o. sizler üçün çıkış etdim men. Siziň aýdyp bilmeýän zatlaryňyzy aýtdym, problemalary aýtdym. Näçe sany ütkeşme boldy ýurtda. Biriňiz baryp men ejemiň ýanyna, gelneje ýarawsyz ekeniň, ýollaşyň ýarawsyz eken baryp bir derman gerekmi, bir zat gerekmi diýip soradyňyzmy? Utanyňyz okmy gelip Nuryny kritikawat edýän, men garşy wize çekýäňiz-de, şolar ýaly bir gaýrat boldyňyzmy? Öz siz üçün görüşüp beren adamlary şeýdip ruhsat berýänmi şeýdi wize çekilmeýän zat etmeýän, ha? Näme boldy? Şolar ýaly bir gaýratmy siz, ha? Yalla goýluňyzmy? Hiç bundan ýan zadyňyz ýokmy bu dünýäde? Halitcan, meni kritik edip video çekselerem razi ho şu turonlar geplet. İşte adam. İşte adam. Yekece bir gürlemeli yerine gürleyen bollu. Ha sizin hiç tadınım gerek. Gel canına sağ ol ya. Yöne bilin o şu dünyanın ağırsan badır o. Yöne himmede hasapsız zat yoktur. Prosto var adamçılığını yitirmeyen o hiç açan. Ölüp gidersiniz himmeden ölüp gidersiniz. Hiç kim bu dünya ömürlük gelen değerler. Yöne ertir bir ürün. Ne edip yaşayacak sen o? Şu ne bileyim o utanınaklar o bular o. Ay bolyalam. Aytma kendi at bar aydılar. Prosto bolyada. Bizim aşağıdan yaşasın Nuru arkadağımız deyip yazıyorlar. Sağ olun minnettar yani. Arkadağı bilen nane denge yani olsanız.
prezident bilen aýyn deňeýän bolsun. Sag bolun. Benim şu watan üçin elimden geleni millet paradyň nasistlaň baýdagyny ýatyrýarsa netip bolsa täze türkmeni 5 welaýaty gujoklayan bir iki sanak renk bolsun. Onun içinde 5 tane o ýyllydam bolmaz, göölem bolmaz. Hemmäni gujoklayan, özbeğini, gazagyny, bulucunu, hemmesini gujoklayan baýdagy dersen inşallah. Türkmenistan'dan kıdır. Türkmenistan'ın içinde yaşayandan kıdır. Yadyňyzdan çykarmaň. Aşgabatyň kam däldir, ýöne Marin kam däldir, ýöne Lewagyň kam bolmaz, Balkanyň kam, hemmesiniňkidir. Alagada bir maşgalanka hijem bolmaz inşallah. Düşündiňizmi şoňa? O 5 tane göl goýan bolup, näme şatlyk şekif. Video çekipsiň sag bolayım. Ini minnettar. İň bolmany daşowdan bir kawatda Aşgabatda görmek isleýär. Gel täzeden iziňe. Men şey daýan, şu siyasata girsem mara. Baryňyzy bir aýal ýokdum bolina ýatyşdyňyz. Men çyksam täzeden baryňyz galdyrýan meni şey diýýän men esem. Bolmanam şey diýetmeseň bolan o bu zatlar. Ýöne şatlyk seni Gysgabatda, Aşgabatda görür. Sen daşowly sürgün etdiler. Seni hem näçe ay bäri daşowdan Aşgabada girmesizlik nemäň bardy, gadagançylygyň bardy. Näme daşowlyň näme göli ýokmy Baýdakda bar ha? Ya daşowlyň onu Baýdagyny başga Baýdak etmeli ekenler-de girmedi ýaly etjek bolsalar. Ya Balkanlar aslanma Aşgabada girmedi ýaly etdiler. Ana Aşgabada näme Balkanda kösenip ber çal satyp. Ana şol oğlan Aşgabada girdirmejek bolsaň onda Balkanyň gölüni alyňdan hem aýratyn diňe Balkanyň gölüni goýuňdan hem aýratyn Baýdak ýasaň. Ine şu Baýdak Balkanlan kydyr. Balkanyň territoriýasynda geçýänler diň. Bolýa? Lewaplankyň gölüni beriňdan hem onam şeýdiň. Şeýit melekeniňiz ha. Rastak Baýdagymyzda gölümüz baý bolsa, o watandaşlar näme üçin territoriýasynda isleýişýär gelip bilen o. Kiminni Baýdagy baskalaýar Gurban gulmy ya men. Baýdakda biziň 5 tanak etnik türkmeniň nemesi var, göli var, ýöne Aşgabada ýani paýtagta girmäne ruhsat berilen o. Sürgün edýärler. Bagşylara medýalar şol sanly şon ýalak. Baray git mardan Aşgabatda toýa çykmak gadagan saňa diýip. Ýalanmy? Bagşy sadanlar. Sizler Aşgabatdan näçe gedek kowdular? Hano Baýdagymyzda gölümüz var ha, 5 welaýatyň göli dura. Bu näme onu? Tak što men ýerýä geç öwredörn men şey dip size. Şu zatlaryň ýalňyşdygyny men şey dip size öwredörn inşallah. Bu zatlarym aýtmak üçin ýürek gerek. Wa bular ýazatlara video çekip bileňiz, o dogrumy? Sizin güýjüňiz diliňiz ýetýäni Nuri çünki Nuri talyp merhemetli, size oň üçin gahar gelip Gurban uly ýaly türmäge basmajakdyr. Sizleri oň üçin gahar gelip sizi ogudan nefe basmaz. Bilýäňiz merhemetlidigimizi, şoň üçin bizi çekýäňiz. Gurban uly çekip bileňiz, çünki o zalim. Gannam tur gyljyndan korkýaňyz. Satýaňyz, balaňyz doldurýaňyz. Güýjüňiz ýetene munyň Nury bilen talyp bolýar, başga näme bolsun. Zato diýany ýok, şeýdip görleseňiz hem rady bizsiz görledim. Bilse bolýarlar. Berdimuhammedow, allyň malmatyny aktivistlere degmek bilen. Allyňmy Berdimuhammedow almatyny. Entek o günleri. Entek dowam etjekdir bu hereket. Olanlar daşyna çykmasa, eğer çykmasalar, inik sapar Gurban Gulynyň ýüzüne, Lişne Times Square'da bok çarşadarny ara ýüzüne. Ol entek o günleri. Ya aýtdyk, boly sesimiz gitmedi, eşitmedikler üçin ýene gaýtalýar. Distribüsiyonda arkada suratının üstünden baskılattık, yolun geçip baryanlar üstüne böktüler, tant oynadılar. Zayladık, onu zayladık. Yerin YouTube kanalı var, Gurban Uly seni hiç kim halan o keney, Baýdakçada gımmadın o keney. Meni sana aydayım Gurban Uly. Açım var idi,
Öl bilýän bolsaň gurban guly. Indi bilemok ýaýlym berdiýip ol sanlylygam komanda berip oňa pul berip haýyş edip çekdir daýmazlar. Gurban guly meýkölemesin diýip. Gurban guly öýkeleme saňa da çekerler sen çüýnem. Seňem bir açykar sen portretini. Talip. Ýöne bilýän. Nuraga ýöne bilýänmi? Erde erkek bolsalar şol wideony alyp goýsunlar da men Gurban gulyň ýüzüne basan ýerimi. Şonu gaýyňda video çekmesen erkek bolsaňar. Hedile derse. Et bilmeýär ýöne olar ýala. Gaýratlar çatmaýar bilýänmi? Diýmek Baydak bilen Gurban gulyny goýsak, ýani milli lideri arkadağımı taç arkadağım, kahraman arkadağımı tereda koysak yatlanacağım derken ne anla. Gördünüz mü vatandaşlar? Ya. Birce sorağa cevap berdiler de şol adamlar video çekerler. Birce video. Galip şolara bir haýyş bilen ýüzlenýär. Ýanky maňa video çeken oglanlar. Haýyş arkadağım öýkölemesin. Arkadağım bir ýatlaňa beýtmäňe haw arkadağım üstüne ayak bilen basalla. Taliň YouTube kanalyna bar. Oňum ýüzüne bassalar portretine. Urdular ýüzüne, boğmuşlar da. Hemme dal edildi oňa. Aýyş arkada öýkölemesin oňa da bir video çekmäňe beýtmäňe, onam goraňa bular ýalanmaz. Tapsim etdiňiz aýwara bir milli lider awlamy, gahryman, etçeli gahryman, geroy naçy. Uçu ara, afigeli что ли? Ara. Naçy. Lider naçy. Отец всех туркмен. Отец, bilýän ol kimin atýet sagam. O bilýänmi kimin atýet sagam? Onunki bununkileriň atýetsy dar o. Göz ýalak. Ay näme garaşy kakasy o 5 ýaşly gyzy namusny degen nasilnik. Olar ýaly kakanyň normal ogly boljakmy ýagam? Elbetde ýaşajyk medinstitutda gyýlar bilen ýatyp turup olary şeyden bören adam dar ýagam. Şonu bütün dünýäde eşitse uton vermeli o ýeriň aşagyna da kelläň soksun bilen düýü guşýaly. Näme çowam ýaşajyk gyýlar bilen ýatyp durun. Absurd o ýagam bul. Sen gözüň götür. Ýewropanyň bir prezidenti ýaşajyk gyýlar bilen ýatyp dursa näme bolar? Näme skandal bolar ýurtda bilýärmi? Bizimkiler orada kaýly ýaşap ber. Binamy sowalar o. Gaty binamy sow köpüňiz dagy bar. Hakykatdan aýally bolmagy zadyňyzy getip zorlasar, zadyňyzy beginip ýaşardyňyz da ýa, haram zadalar. De yusta sebebi. De yus diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy, de yus bilen adam cennetin iyisini almaz diye. De yussiz bilýärmi? De yus for hemme zady kabulleşdirip otursaň. Türkmenistanda bir bolýan bir waka bolsa, hamala ol zat bir mıjgam. Hamala o zat pravi normalnych wişey bilýärmi? Kabuto bolmaly ýalak bilýärmi? Kabul edýärler. Reaksiýa ýok. Biz bolsak adam kärçilimiz, insan perwerligimiz üçin şo zady birazjyk bilýän ulura edip söýýär. Biz adam ýüregimizde wyjdan bar. Bularda o zat ýok. Adamçylykdan çykypdyrlar bular wapşe. Bu arada reklama deyin YouTube kanalımızı Talip Abbasowyň kanaly var YouTube kanaly. Bir menki var. Şu ýanky basalan Baydak basalanam meniň kanalymda dur. Arkadaň ýüzüne basalanam Taliňkida dur watandaşlar. Görüp bilersiňiz. Meniň Nur Muhammed Anaýew kanalymda Amsterdam merkezinde şu basan näme dur. Hawa. Men jirmata hormat goýanmok. Eger şu mata adamyň awraýyny görmeýän bolsa, hukuklaryny görmeýän bolsa, şu mata adamlary ikinji sort edenle görmeýän bolsa, velayatlaryň maşin nomerlerini da başa baydyň. Şolam şu Aşgabatda girmänede hatda vize berip bilmeýän bolsa şu baydak. Men o baydaga jirmata bilen teredýänli şu taýda da men aýtdym. Görüp bilersiňiz videoň ol kesilen ýerine baydak näme üçin aýygyny aşagyna ýatyr. Sebäbini soragyny beriň. Şu sebäbini soragyny men taýda da aýdyp berip durun. Ýöne o taýdanam görüp bilersiňiz. Biziň oglunymyz türmelerde öldürjek bolsa, gürledi diýip Türkiýede göz astyna aljak bolsalar, men o baydaga hormat goýanmok.
Çünkü hükümet bolmak diýmek, kritika çıdamak diýmek. Adamlaryň saňa bolan tankydy garaýşlaryna çıdamak diýmek. Diňe mafiyalar çıdamaýar. Mafya, teröristler çıdanak vatandaşlar. Şoň üçin men o baydaga baydak diýemok. Onu men batyryň teröristleriň baydagy diýip hasaplaýan. İzmini zara bölümde. Ne şulan mata, ne şulan men baydagym. Düşdüňiz? Ina şulan men baydagym. Ina men baydagym. Men şuňa da baydak diýip bilýän. Baydak näme? Adamlara hormat ýok ýerde. Ha? Adamdan gymmat ýok ýerde. Sen şulardan sorasana içinde gowulary bar. Gowulara seslenip aýdýar. Ýerde ýüregiňizden geçip edip bilmeýän zadyňyz bar bolsa bize haýyş edin. Men size edip görkezýän şonu ýani Gurban Gulyň üstüne serdarın üstüne hem problema däl, luboy zat. Ya çek ýok siz üçin, gow adamlar üçin aýtdýan, ýerde adamlar üçin aýdamok. Gow adamlar üçin mesele ýokdur ýani. Näme isteňiz bar bolsa edip bilmeýän zadyňyz arkaýyna aýdyp berin. Luboy zat edip bolýanlar. Şanyňyz sag bolsun ha. Awa. Ya, ýöne Gurban Gulyň şowur gününe şowur ýerden tabi Taliň ýaşaýan ýerine New York'da akşamdy. Menne de ýerden şowur gününe şowur ýerden ola Gurban Gulyň ýüzüne adamlar bastyryp ýolla plakatyň üstüne ine şu neme suratymyz bara. Meşhur suraty. Ola şol etdirdi. Meniň baýdagy bassym bolyn. Görýänmi Gurban Gulyň ýatlanam bolmady. Gurban Gulyň saňa da gerekkä bilýän şo baýdak, bilýän. Ýöne gatam görünsiň halkyňdan wara. Ey men suratymda aýyn wara. Birem çıkıp goramaday diýensiň wara Gurban Gulyň. Seniň wara halkyň arasynda nol. Gurban Gulyň nol. Gördüň dämi? Baydakça bolup bilmeýän zaten de. Yani muny praktiski görkezdik. Praktiski. Mene baydagy baskıladym, Talibam Gurban Gulyň suratyny baskılady. Görüň ana şowun ikimizden bir gün etdik şonu. Onu hiç kim ýatlamadan. Nol la se awreň nol. Şunça 7/24 telewizionyada gördüňizmi watandaşlar? Men şu taýdan ýene bir zat ortaga çykýar. 7/24 telewizionyada arkada diýip adamlaryň ýüregine baryna düşdüňiz. Talip şoň ýüzüne Amerikanlar şeýdip ýoldan köçeden geçenleri üstünden geçirip oýnady üstünden. Şeýle 7/24 15 ýyl etdiňiz muna. 15 ýyl, belki 18 ýyl. Gördüň dämi? Baydagyň mahabatam edilmedi, zadam edilmedi bir san baydagyň. Şeýle adamlar video çekdiler baydaga. Gurban Gulyň saňa 7/24 15 ýyl 18 ýyl propaganda etdiň amma seni hiç kim ýatlamady. Utan. Ve şunluk bilen näme gözetirýär? Adamlaryň özü bilýär kimi hormat goýjagyny, kimi söýjegini, kimi ýigrenjegini adamlaryň özü bilýär. Siziň o telewizionyada, onu TikTok'larda propagandaňyzdan boş, olan boş, bulan boş. Peýda ýok. Düşdüňiz. Ser onu siz eldiki propaganda etseňizem meni halk kalbyndan söýýär, ýüregine göterýär, ölýän bolsaňyz. Düşdüňizmi? Hudaýa şükür, henide çennem efirlemede de gelýärler, gürleşýärsem, jaňa medialar, agam şuna maýsana gaýtam şu haramzadalara diýär. Şuna maýsana, buna maýsana diýärler gaýtam. O adamyň gymmaty ýok ýerde bular näme edip ýörer, bu samsyklar diýärler gaýtam size. Ya, size şey diýärler. Video çekkenler, sizin üstüňizden gaýtam halk gülýär. Meniň maksadam şolçu, demokratiýam şonsu gowy. Demokratiýalarda kim gowy, kim erwet orta çykýar. Diktaturalarda bolun hiç kim görläňok, basana adam olam gowdyk görkezilýär bolly. Hana 88 ming molluk patpişik maşallah görýänmi bu uje hökümeti udaro. Uje halkyň biziň tarapdadygymy görkezýär. 88 ming o. Gördüňizmi?
Giringde görün account'uma 88 min boldy beýleki account'um. Yetikdämi şu şappat diýär şuraya hökümete. Hökümetin öýden bilýär. Näme gerek başga o? Halkyň bize tarapdadygyny görkezip otyra. TikTok diye TikTok. Senin diye analizler diye, senin diye açan efirin diye, seninki alak patbiçiklere ora 99% diye, senin streamlerin 99% yokorda diye. Yani senin urubinnakilerine ora heredende diye. Toyuz maňa şu patbiçike merekkel tuğulmy. 2000-3000 patbiçikine täze kanal bilen edi oturýan. 30 miňlüga yapdyňyz. Haramzadalar. 3000'lük gülenem seronu 1000 adam efir edip oturýan olsak boldy da bize näme. Bir de 50 min bolu näme. 100 min gana şartlyk şey 100 min bolu näme 50 adam oturanok peýdasy näme. Tak što vatandaşlar biz uje marka bolduk. Birimiz Nuranna, birimizden Talip takama marka uje. Bizim uje ýöne bir sözümüz, bir näme reklamy bolýar. Men häzir içiňizden biriňiz şeýdip suratyňyz görsem züýüzda bolup gidýäňiz. Züýüzda bolup gidýäňiz. Derrew tanalyp sadedy. Bollu da näme? Gurban ule dibilen oktaja şonu. Etsin edik görkesin edi bilýän bolsa. Serdaryň edi bilen ok şonu. Bir de dibilýär. O bizim daýyn efirlemede gelenler var Türkmenistanyň içinde zivizda bolurlar o efirlemede ýurdun içine gelenler zatlar. Zivizda bolurlar tanamayan ýok şolar ýurdun içinde. Neyse yani özüme de möw oturmaly ýöne Goýaýyň şuly işi Talipçan, goýaýda zat diýip ýalbaryp duranyň ýadymdan çykdymy ýa? Talipçan goýaýda şuly işin gaýrat et. Goýaýda zat diýip näme çalt ýatdan çykardyňyz diýen ha? Başka edip bilýän zadyňyz barmy? Haramzadalar. Diňe şeý diýip ýalbaryp bilýäňiz. Diňe ejizlere diýip bilýäňiz. Ejiz adamlara başka edip bilýän zadyňyz ýok. Biz sizi uttuk meýdanyny diňe ýeňmek galdy. Olam inşallah ýakyndyr. Allah Taala şükürler bolsun. Siz ýaly haramzadalary düşman edip bilýänimiz üçin, zalimlere garşy görüşýänimiz üçin. Ýöne şuwun taryh hemme kişini ýatda saklaýandyr, şonu ýatdan çykarmaň. Şuwun zalimiň ýanyna bolýanlar ertir näme ýüz bilen çağalaňyň ýüzünde seretjek. Binamaslar, haça ýüzüňiz ýyrtyk asyň o. Kimi barada aýtdy ýani. Nuri sen bu işten çekildin diýäňiz. O men bir aýaly ýokdum. Men hatta bir aýaly ýok bolamda da ha görşüňiz ýaly tutuş aktivist, gettivist, yalla kay barny täden aýaga alyrdım bir aýdan soň. İş edeňizde şeý diýip etmeli vatandaşlar. Çünkü erkinlik ardan näl. Erkinlik üçin şeý diýip etmeli. Etjek bolsaňyz. Onuň eger Alişer bilen Abdullah degmedik bolsaňyz men gezer ýördüm belki. Başyn siz başladyňyz. Men näme diýýärdim efirlerde? Uçşuny siz döredýäňiz. Diýärdim şunu vatandaşlar, şu sözüm eşden badyra. Men näçede gaýtdym vatandaşlar şu uçşuny şulaň özleri döredýär. Uçşuna taýin boluň diýärdim. Men döretdim şu uçşuny. Bilen Abdullah'ny men içerik allydymy ýa? Men içerik allardymmy? Ha? Ýokdum daşa men bir aýaly efirlerde. Uçşuny sizin özüňiz döredýäňiz o, berdim Hommedowlar. Siz wara biziň sözümizde siz kän ünsön beriň lok. Ýöne siz hakykatdan hem seniň kadrlaryň bilen bile tupoy siz. Sizin daşa baryňyz oturup okudyp bolýarsyňlar. Biziň aýdan sözümizde gelip oturýarsyňyz ha. Uçşuny siz döredýäňiz diýdim men. Ha siz döretdiňiz Alişer bilen Abdullah'ny Türkiýede zakar edip içerik aldyrypdyňyz da. Siz döretdiňiz. Siz ýene döredýäňiz siz men aýdaýyn. Siz ýene bir gün türkmen halkynyň aýagyna da galmagyna siz döredýäňiz. Başga hiç kim döreden o. Siz döredýäňiz. Şu eýlek gassaňam, beýlek gassaňam şu hakykat şu. Işdyňyz. Video çekiljekdir inşallah. Gurban Gulynyň gyzynyň oguljakan barada da video çekiljekdir. Yeniden nazarçylyk barada aýdylmadyk zatlar, öň aýdylmadyk zatlar video çekiljekdir. Nuraga da inni äder video çekip başlar olam täze zar etýär. Inni öň men çekýärdim, Nuraga da çekip başlaýar. Öň birde inni iki çykdy. Siziň iň agyrýan ýeriňiz siziň garyndaşyňyza degen wagtydyr. Siziň Gurban Gulym piniňizde de däl.
Gurbanguly siz priznawa edin. Siz haçan da Gurbangulyň garnaşy degilende şonda barıp atak edýäňiz. Men bilmem näme üçin janyňyzy yan. Indi men diňe sizin janyňyzy yan ýerinden urjak inşallah. Nuram şeýle, menem şeýle. Indi görürs. Bilim kamilleşýär, talip üniversitesi kamilleşýär, özgörýär, bilim bular Özleri. Nuraga bulan özleri agam bilýänmi? O zat etýärler. Öz agyrýan ýerlerini öldür, görkezip otyr. Adamlar. Şeýle bir şans bar öňüňizde. Şeýle bir şans bar. Tarih ýazylyp durşy bar. Öz roluňyz şeýle bir görüllüli işler etmek waka. Şunýal şans tapdyrýaňyz o käbirleriniz bar. Hudaýa şükür, bir tapdyramy da tarih kimde bolýany. Tariha girip türkmeniň adyny 3 möjek at tolp galy bilýäňiz. Şular ýaly zalyma garşy görüşmek bilen. Tapdyrýaňyz ýöne. Ödemin şu wagt bölümi öňküsinden has aktiwni bolup başlady bizim türkmen halkymyz iýleşýändir. Söýükdiň da bizim geregem şol. Taýam siziň başga türkli gepledip bolan siz maňa diýin, oňa diýin, video çekin, men güler geçerim, burdan girer, burdan çıkar. Bundan hem giren noktazy. Oň üçin o gylmydam ýymylan. Adara galyp, söýgen bolup. Bolmanam pisliklerle hem uğraşýarsa, onuň pislikleri ortağa çykmaly bolýar da şeýdi. Pislikler bilen uğraşsaň pislikleri ortağa çykýar da näme bolsun başga. Ertirkün berdim Muhammed fikirlerine halkyň arasynda gedeňizde utanmasaňyz bolýar esasy, ýallaklar. Bolýar, halkyň arasynda utanman gezip bilseňiz bolýar. Кем быть, если чем быть? Ну тогда кем быть, когда, как Нура быть? Bolýa, Nuraga sağ ol agam, saman otur, habarlaşar. Yaxşı. Sağ olun vatandaşlar. Allah'a emanet olun. Canınız sağ olsun vara. İnşallah hem daha gowy bolar alad etmeň. İnternetlerim ölçüştürüp, yapıştırıp, Kaytam öňküden beter bolmaýmy? Berdi Muhammedow. Alişer Abdullah dağınam kakraşyny urýokka alaýyn diňizdenim. Meni bulam kakras çekildi şu wagt diýdiň, pikir etdim bir ay geçenden soň. Muňam güýjem galmaz, muňam nemesem bolmaz diýip pikir etdiň. Habaryň ýok gerek, awçy alak bolup ýatyp seredip oturanymdan habaryň ýok gerek. Habaryň ýok sen o zatlardan. Baydak sırayanlar, baydak piyarçıları, baydak şöhret berediler. Gayrat edin, velayetlerim şu baydağın aslında yaşaya. Şolar üçin bir video çekin garaşýas. Baydak parazlar. Velayetlerim şu baydağın aslında yaşaya. Ve şolar Aşgabatda girip bilen oksalınan okşolar. Ullu kan kynçylyklar döredilýär, ýaşajak bolsa, jaýaljak bolsa, propiska durjak bolsa, maşinli girjek bolsa, wapşe girip bilen oklar. Şularda video çekin, baydak paradlar. Göt berenler. Pidarazlar, sukolar. Ejesi belli, kakasy näberliler. Video çeken bolun anni. Velayetler şo baydan aslında ýaşaýar we şolar hamana siviri sürgün edilen ýaly şo taýy sürgün edilýär. Öz velayetlerine sürgün edilýär paýtagtdan. Bolun indi buňa da video çekin. Bolun Men türkmen. Men bu baydagy asmanyna götürýän. Hawa velayetlerim götüren gowara bile. Olaram adamma. Sen ýaly. Edir senki pasport götürýär şolaram. Bolun oňa da video çekin, velayetleri da video çekin.
arkadan bir sapsi maskara edýän biri. Bir seni gorajak bolýarsyň, seni möne onu gadagan edip dursun, bunu gadagan edip dursun. Dip bilen adam bir ağız şonýal video çekip bilen adam. Nirde hainler wagata şolun yüz açyl listesine de. Nirde hain halk düşmanlary, watan dönükleriniň yüz açylanlary da şolaryň üstüne. Men unutsamam, siz unutmaň şolary. Men unutsamam. Gelecekte şolary ýalak türkmen dip bilenýän wagty. Türkmeniň kanuny, hukuky hemmelerde baskılanýan wagty. Sen türkmen halkyň ýanynda durmadyňda baýdan ýanynda duran bolup arkadan kin götürdüňiz diýip ýüzüne şalank diýip şarpyk berer ýaly gerek bolar şo wagt. Ýüzüni ýatda saklan. Screenshotlaryny alyň telefonundan şolaň suratlaryny. Türkmen halkyň welaýetliň esasana ýanynda durmadyňyz zanim gitdiňizde bir mataň ýanynda durduňyz diýene mataçada görmediňiz bizi diýer ýaly. Hakikamda velayetler şu wagt bir mataçada görülen nokta. Velayetden gelen gyzlamyz diýe Aşgabatda işläp ýörenler gorkup zat edip bir başyna bir zat gelse-de ýa işleýän ýeri pulunu bermese-de hakyny talap edebilmän. Ede şu Türkdäki ýaly ýagdaýda. Türkde de şon ýala kimliksiz gaçagy işleseň pulun vermese polisiýa gidip bilen ok, arz edip bilen ok. Ede şon ýaly welaýetler Aşgabatda şeýle. Bolun bulara da çekiňä video. Ne mataça yok mu welaýetlaň halky? Men marly hökmünü men özümiň gölümiň baýdakda ulanmagyny islämo. Aýryň ony. Rastak bir salmajak bolsaňyz içine. Kim sitjek bolsaňyz beýdip. Adamlary bir güne türmäge batjak bolsaňyz, türmelerde zorlajak bolsaňyz, öldürjek bolsaňyz, advokat tutulmajak bolsam, men islämo bolar ýaly baýdak. Aýryň ony. Güler geçerim arkadaş. Bana ne çekmişsiniz, ne söylemişsiniz. Güler geçerim yani. Hiç umurumda bile olmaz. Hatta ben oturur bir de müzik dinlerim üstüne yani. Hiç. Kimin aydımın açayın vatandaşlar aydın hani? Türkmen'e yalak açılan kina aşacak ya. Bu arada Azat Dönmez Fema diye yalvarıp liderlerin lideri, beyiklerin beyi, güçlüğün güçlüsü toya çıkma diye alaga dayıptırlar Azat Dönmez. Azat Dönmez'im terden yallakla video çekittir olun, aydın düztür olun. Onu toya çıkmaları uzattırlar. Aynı şeyleri yaşarıyorsunuz kurban olayım doğrunda. Tağam şu bize video çekemeseniz başka ne edip yaranacaksınız kurban ola. Böyle men yapla yani şu an hiç kim çeken o. Kurban kurban ola şu an hiç kim çeken o. Pakirin avrayını yerde koyma, betme. O portretinin üstünden yürüttü. Abi tutuş Amerikan halkını o. Bolum kimin örtü, kim çalasın, kim çakkan, kimin örtü götürmeşek. Kurban olunkin götürmeşeğini. Baydak modadan geçtin bollu baydağa çektiniz, diýdiňiz, goýduňuz, görmedik, kalmadı. Kurban olunkin var. Kim çalasın, kim çakkan. Ay terek gün törek. Bolum derre orak. O pahirin ara pahirin adını tutanam bolman. Talipcan görkeden ne denkini ara bir maç. Yine. Hit him with the strong one. Hit him. Lider yine kahramanı kaldı. Ay kurbana sos var. Seyredin mi? İçin. Hit him. Come on. Ya. Fahir yatla anam bolmandıra baydaktan yana kurban olun ya.
Gurban uly gördüň dämi? Sen bir mataça da yok sen. Bir mataça da yok. O baýdaga bir mata uwurdyň sen olun. Şu mataça da yok sen. Yine senin gelen hakiki dereceň şu. Berdim Kommedow. Şunça wagt telewizorlarda öýdüň, öwdürdüň, mahabatlandyrdyň peýda etmedi. Baýdaga bir wagt mata uwurdyň olun. Şu mataça da yok sen lan. Ýa. Ve hakikatlar acıdır. Anlamasaňyz da, anlamasaňyz da. Tak, bir sancak. Harram vada diýýäni. Ya. Görüşüňiz ýaly watandaşlar. Dünýä bir tarafa, biz bir tarafa gidip barýar. Türkmenleriň gynansaňam türklerde Aziz Nesinlik biri bar. Türkler üçin aýdyp dony 60% diýip. Men 70% diýýänler. 70%. Ýani video çekýänlerden we o like'lan köplüğünü de seyretmeň watandaşlar. Onamy intellektual neme bilen zakat bilen edýärler. Fake bot hasaplar bilen çişirýärler. Olarda pul kana. Tagam görüňiz okmay watandaşlar o. Padarkadan şıpıyorlar ha, telefon, TikTok'da, yarışlarda. Olur üçün mesele däl onu ýazat. O TikTok'da şunu ýazat, ba video goýuňdan soň pul töleýän bolun sana şol ýürütü awtomat like basýar watandaşlar. O 4000-5000 like'lary da üns bermäň ol bara çişirilip ýasalan botlaryň esasynda düzülen like'lar. Şoňa 100 adam bolmasan, belki 200 adam bolsandyr en fazla. O 3000-4000 ama çişirip ýasaýarlarda özlerçe manipulasiýa. Bak, bulan bari işi manipulasiýa etmek ha. Bulan bari işem şol. O. Nakyllyğa ýere suw berseň taňry akasyny diýer. Gurban bolup berdim Kommedow. O. Dobra, ýa. Nura, kim bit, şonu bolkaýda. Gurban bolin kim bitmi? Bolýa. Чем быть? Если чем быть? Ну тогда чем быть, когда кем быть? Когда как Нура быть? Почему чем быть, когда как Нура быть? Кем быть, если быть кем? То тогда Кем быть, если быть кем? кем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Ne dedi? Ne dedi? Ay dur şu bilen komediýa pırkola bana. Men size bir daha da garantiya bereýin, şol adam ölsün. Şolaň rejimi ýykylsyn. Bir aýda galan oşlar hiç kim ýatlany. Ýatlasa diňe çöp ýatlaýarlar, erwetlikde ýatlaýarlar. Bir adamam ýatlamaýar. Vay pahir şeýle gowa adamdy, şeýle de diýjekler ýok. Men size aýdaýyn. Bir hepde de turanok boldy şu.
Diňe töwün ýalar, gargyn ýalar. Berdim Homedow eger eşitýän bolsaň hakykat şu. Ölüp gidenden soň üstüňden kän wagt geçen o. Osan o demir gazyk kareýaly özüňi öwdürip ýa ýygyňda nemetdirip Kurban boljan hem gitseňe tagam ýygyň tütmüt inşallah. Sapym etdiň ara ýurdun işini gördüň ha. Bolluçyk diýdiň däme diýe degmeler ekende göýbersinler Alşerda, Abdullada, ha heniyem tak oturlar. Türkmenistanyň zakaty boýunça gitdi ol. Türkmenistanyň zakaty boýunça gitdi. Alşehre Abdullah azatlyk. Göýbersinler, menem goýaýyn. Goýbermeseler, men ýene dowam. Men hatta beter edermen. Siz Alşehre bilen Abdullah razy bolarsyňyz. Ýüzüňize sylarsyňyz bara. Etdime mana gördüňizem? Etdige mana. Allah jana şükürler bolsun ey dünýäni ul edip ýaradaýyp durup intagam. Ullu kan dünýä giňiş. Dünýäde diňe Türkmenistan territoriýasynda ýaşamalyk zat ýok. Allah'ın yeri şu dünýä. Adamlar üçin berilen adam şu. Yani o taýyny türkmenler alan boldy, bu taýyny özbekler alan boldy, bu taýyny owanlar alan boldy. Territoriýada ýöne hiç kime sen näme üçin o ýurtda ýaşaýan, ýa sen näme üçin bu ýurtda ýaşaýan diýen ýok. Hemmesi dünýä şu. Zatı boyun bolup ýaşandyr. Bir haramzada. Erkek adam bolup ýalwaryp, şu yallaklar var arada yanan bir ýerle gürleşip durkak şu ýada düşýär, şonu gürleşýärse. Şu yallaklar var diýe bagşa adamlar o ýalwaryp video çekkenler. Yani götürüp aýdymaýanlar, ýalwaryp gürleýänler. Sizler gün tuworsaňyz, konçunny gün tuworsaňyz da ýa. Beşinni gün tülerden worsaňyz da ýa. Birden gün tüçülüge başlaýsaňyz diýe. Konçunny gün täze bolarsyňyz da ady belli. O Amerikan kültürlerine garaga goýarsyňyz bara. To hakykatda bara erkek adam mutlaýyn namuslaryň mertebelerini zyňyşyp ýalwaryşyp konçunny 5-nji gün tutup geçýärsiňiz bara. Hudaý saklasyn. Par kişi gülýär. Oturup seriýoz nada aýtsamam gülýär, illeşem. Men näde diýim? Hakykatda ýöne ýallakylar. Siziň üçin degişli şol. Iň arzan küntüler bolardyr ýa. O iň arzan hem iň beýeşinli. Şu wagt özleriniň karşyndan bilse bolýar-da onu. Şuňam. O gözel şahaly basy, Jemal Sapar basy. Ýene-ýeneler. Aýny ýyllygyna bir gezek diý geç gitdi ýani mysal üçin. O Hemra Recep başymyza täjedeli. Hemra Recep taýan owadan gün tuworsaň aýtanda. Hemra Recep. Täçe ýedirin serdara. O başa gelin diýip eşen kenegde oň başyna. Sen egille beri bersen ara işimiz ýok sen bilen. Özüň ýaly gün tetjek bolýan başgalara aýtam. Dün bir ýazyar ağam diýe aýdanyňa diýe gülüp durkam sik gallym diýär. Sidrianski güllür ýalmaýar menem. Gülüp oturkam birden sik gallym diýär.
Men nädeýin vatandaşlar dile gelýär, bile gelýär emme da. Doğru da valla. Gurban ulyna mi atlaňa ýöne o gurgulan pakir öýkelemesin bara. Gurban ulam öýkelemesin bara. Onuň biriňe çykynda bir hakyny goran kişi bolaýyn, o milli hopsuzlyk. Etirkun işiňizden gitmejek bolsaňyz. Troll komanda, Ýaýlym Merdiýew, ýokmy bir içiňdäki o sanulgumdaky oglanyňdan birine çektirt aýt bolmasa. Bir hepde soň poda aýarsyňyzlar. Ýatdan çykýan adamlar bir hepde soň bolmadyk ýaly undup gidýärmi? Canım arkadaşım diye. Canım arkadaşım. Maňa diýäňmi? Eýwallah, minnetdar. Yo, men siziň arkadaşyňyz bolmaýyn o. Vatandaşlar. Men siziň eginleşiňiz bolaýyn, dostuňyz bolaýyn, sirdaşyňyz bolaýyn ýöne. Esasy bilimizdiň Hudaýa baglalyňlaý. Vatandaşlar. Maňa arkadaşym diýmän o gaýrat edin. Avtokeramkan gördüm ha bilýän vatandaşlar. Oň ogly barada ýa maglumatlarym geldi. Tablet geçip bara. Tablet geçip o ogly 19 ýaşyndaky bir oglany öldürtdiler o ýaňakyn. Özüm 1 aýlykda bolan zat. Türmäge ýertdi diýe onum. O oglanyň mara şu ölen oglan ýa biriniň ýekeje ogly ýa. Näçe wagt garaşyp bolmandyr ogly bolyn hiç bolupdyr da. Öwli ýatyp dilenip alynan ogly diýe onam şu ýankyň ogly ba, şu baýdagy üçin video çekip berem. Keramka diýilýän. Şoň ogly tabletkan keypine öldürýär, 20 ýyl alyp gidýär vatandaşlar, 20 ýyl. Seni içil gözläp berler diýe. Aý gözläsinler. Açılan wagty gene geçip yatarlar da näme. Haramda kim byt, ýesli çem byt. Şon ýaly Keramka Ferhatden özüň oňor maşgalaň oňor, çağaň oňor gitdi. Baýdagy boramak saňa galmandyrlar ýa. Ýerde musor şalakalar çykýar adamlar. Keramkada bara sesi ýogyň bolýan. Күнтü bolsa bara o klientim tapylmaýar. O sapaty bilen. O sapatyň bilen saňa hiç kim bizden bermeýär ýa. Öňe 5 ýyl bolarsyň ýa. Klient tapjak bolup. Tagam bolup berýärsiň şoňa meňdeş wagt. Bir öýde 5 stowan bir öýden girip çykýarlar diýe, üst-üstüne ýaşaýarlar diýe bolsa. Baýdagy näme üçin nury basypdyr diýilen düşünjäni kelläňizde sorag berensiňiz ýa goýunlar ýalak bolup diňe basylan ýerini gördüňizde näme üçin diýilen sorag bermediňizmi? Näme üçin etdi şonu nury diýilen soragy berdiňizmi kelläňizde? Nur onu zastavit edýärler mentler. Dogrudur, zastavit edýändirler o. Fakirjik. Bäden men dikýän aňardan olar. İkisiniň ortasynda galypdyr diýsen. Şo sorag beriň. Näme üçin bir şey dipdir? Sebäp näme? Ýani durup duran ýerine edipdirmi ýa-da bir sebäp barmy? Biliň ýani şonu. Выберите 2 предмета diye. TikTok'un meni näme hodun? Nime bot troýdýäňmi ýa? Живой adam ho meni o TikTok. Ekrana urdatlar çykarýanmy? Hawa. Inim sen hakiki revolutsioner. Revolutsioner hakiki. Aýdyp biljek
Lenin bilen bir ganymyz çekişýär da 20-nji aprelde 2-den bolýan. Belki hem şu goroskoplara kän inanamdy, bolýan belki inanmalylar watandaşlar. Çünkü aýyň ýere bolan ýakynlygy, magnitni polyolar täsir edýän bolmaly. 20-nji aprel. Opşu goroskop telesi adamlardan birazcık korkum var. Olar hakykatdan ham vatandaşlar efire girecekler. İlki men bilen habarlaşyň. Birazcık men buňa bir filtr zatsa goýmasam biz artık maç aşa hormat goýýas. Ýani özüniň bilimi bolmadyk, düşünjesi bolmadyk adamlarym efire almak bilen ýalňyşlyk edýär. Şoň üçin ýani ondan öňünden jaňlaşalyň, gürleşalyň, bir düşünjäňe de göz ýetireliň, bir hani ýokary kujaýyna da günümel alaýanoklara bir synyňdan geçirýärler, zat edýärler. Dogrudan biziňe minni bir level atlamasak bolanok, level geçmesek. Bir düşünje panyataty, birazajyk bir ýerli bolan adamlar bilen ýörenmesek, bilimli adamlar ýurdu ösdürýär watandaşlar. Hem men bilimsizem alyp otursam efiriň gadary gatýar watandaşlar. Men oňa ýol berjek gel. Talip tanıyan talip pastaýan gapym açyk. Menem şonu ýaly oň efirine barsam. Ýene şonu ýaly tanıyan bir adamlarmy şonu ýaly. Atak o tanam adamlarma, ýenelerime bagyşlaň, nöňki ýaly o hederlik gutordy. Onu ýaly hederlik ýok. Bizinde urugyn geçmeli. O efirlen kaçdygyny beýgeltmeli. Yani her gabat gelen almalylar bir efire. Düşündiňiz? Düşünjesini tanıyan ha moderatorlarym, matwöleme her wagt gelip bilerler moderatorlarym. Atak tanamayan adamymyz efirde tanajagam boljak gel, pikirnem torajak gel, özüm gyzykly däl maňa. Yani hiç efirem daýra etjek gel. Men efirime uje 400-500 adam ýerýär. Olaň wagtyna hormat goýmaly. Olaň wagtyny biderek gere uğurlamalylar, bolgusyz adamlar bilen. Düşündiňiz? Näme diýe? Dogry aýtjan, bilim bolmady ýurt hiç ýaşan ösmeýär. Конечно, o ýurdu bilim ösdürýär. Bilimli adamlar ösdürýär. Näme üçin şuňa çenli bir sanak adam şekilli bilimli men garşyma çykmady? Ýok, çünki hakykatdan hem ýok watandaşlar. Baram bolsa olaň pokukän. Bardyr birazjyk bilimlisem, ýöne olaňam götü bokdan çyrşalan watandaşlar. Olar şoň üçin hem gelip bilen oklar. Çünki ýüzüne açyk gelmeli bolýar. Şoň üçin watandaşlar ýani biziň garşymyza da çykyp bilen oklar da. Ýok any bir sana adekwatny bizi bilen oturup ýa boyun almaly bolýar. Onuň Türkmenistan ýurdun içinden gürläp bilmeýär hiç kim bizi bilen beýdip. Men oňa inanamok ýani. Türkmenistanyň içinde bizi bilen erkin ýagdaýda ýüzüne açyk gelip erkin diskussiýa edip biljek mümkinçiligim ýok ýani. Ýok on ýagda. Şoň üçin onuň köpsini almagyň many hem ýok daray. Ýokmy значит, onu olary mikrofonum berjek bolup oturmalyň biderek. Ay gördük ha Roz Murat diýen haramlady. O küçüğümüz gittany daşar urtdo Gurwan ulyň ejesine diýetdi şo bolmasa. Gurwan ulyň ejesine diýetdi. Ha näme etdana? Baryp tersini gurlap duran walla. Şu ady tutulanok özü video çekip özü gaşanýa. Olmasa degesmen bilen okşoň daşar urtda eden işler üçin iň bolmanyna. Men ola da meniň şu wagt gepleýän özüniň geplemeýändigine az ekenine inanýan. Ýani maňa hiç kim aýdan ok. Öňe polisiýa ol bul şu ýurtda ýaşajak bolsaň, türmäge gitmejek bolsaň şulara garşy görüş diýen mümkin ýani. Rozmurat gözüňi ırkyp goýberseň düşünjek men o şeýdip goýber. Etseň düşünjek ha. Taňa da düşünýän ýani. Senem iki derede bir ortada galdyň diýen ýaly. Aňardan olar gysýa, menem bärden gysyp dursam,
Hasan meter awraýyň açjak. Ullukan adam kaka, çağalaryň wa. Olamyr gelşiksiz. Daşar urtakaň ben bilýän sen pikiriňem, düşünjeňem. Hemme zadyňam bilýän. Bu atky gepleýän sen näla, zorlan gepletýärler ata. Ay bolýa. Şeýdip görüň o düşünýän ödüm. Goýjak diýdiň ha, goýaýda inni. Oğlanlar daşına çıksana, daşına çıkmasa men meydan boş koyup bilem ok. Meydan boş galya olmasa, düşünseňiz. Men şu meydany boş koýam ok vatandaşlar. Düşdüňiz? Tagam men aýdypdym Alişer Abdulla Talip. Owa. Men onuň galan efir atçanlaryň zatlaryňa efirlerini az ekänler gulokka bartýan bolyn. Bokuna ulaşıp oturýarlar meňa. Olar bir adekvatny işe alyp bar bilen oklar. Alişer Abdulla malades. Owa. Umytsuzlyga da düşýär olanlar. Ýöne zato net bir nimeler bardy da. Bular häzir menim çekilsem olaram boýutak bolana vatandaşlar. Men Gurban oğlu saylasın. Ya meni saylasın ya da ta Alişer bilen Abdullah'ny göýbersin. Ýöne men onu olardan erbet bolar men aýdaýyn size. Olardan erbet bolar men size. O olanlara inşallah bermez size ýöne. Alsaňyz da men gaýan çaýkama üçin elimden gelen meder. Size ýönkü bu farhady edişiňe diýýäli, belki olanlar edişiňe diýýäli bir seredip durjak aktivizm ýok. Tagam ol siziň özüňizde de minus. Basmaly bolýaňyz, barsalar basmaly bolýaňyz. Halkara arenada da ýene de özüňizde minus. Ýewropa bilen işletmen men sizi. Men size aýdaýyn. Ýewropa bilen işletmen. Baran yerimde wara, Ýewropa döwletlerinde de diýerin wara. Aktivistler aketdiler, bassalar. Näme üçin siz şolar bilen işleşýäňiz diýip. Taýda diýip bolýar şonu arkaýyna. Şolary da ettirmen şonu wara. Tak što ýalňyş ýola barýaňyz, Berdimuhammedowlar. Bilemok, siziň zaprosyňyz ýok kada Türkiýe size bir zat etjek bolýarmy, onu biljek geldi. İşim ýok. Ýöne ýoluny tapy. Olanlarda günä da ýok. Kanunyň 42-nji maddasy konstitusiýaň esasynda pikir azatlygynyň peýdalanyp seni kritika etdiler. Sen çydaň ok dämi? Sen mundan beter zatlara taýin bol, Berdimuhammedow. Ölüp giderse ýöne sen awraňam bile düküp gidersin. Gerek bolsa ölümizde de seni alyp gidersin bilece. Iň bolmanda adamyň ýüregine ýigren çekip gidersin. Düşündiňmi? Ýigren çekip gidersin. Şolam ýeterlik. Şolam bir gün göwerýärem, miwesini berýärem. Siz ýaman öwrenişdiňiz ha siz o. Size hiç kim işat diýmedi bolyn. Telewiziýanyňyz diňe özüňize seredip dur. Gaziýet jurnalyňyz diňe özüňiz. Ýygnaklar geçirseň hem diňe arkada çäre urnasaňyz hem diňe arkada ýaman öwrenişdiňiz ha siz o. Götüwokly korrupsioner. Seni dekan wagtyň seni owrasen o. Para horasen. Adamyň pulunu alyp $100 bolsa bana atmadyň aşagyna oýaý diýip stoluň üstüne goýdurup. Dekan wagtyndan tanýar seni. $100 adam sen o. Men şu ýolda näçe bin dollarmy ýitirdim men şu ýolda. Näçe bin dollarmy. Berdimuhammedow. Kim gowanda? Aýraly agdyýylyk bilen tapar. Ýurtda hiç kaçan bilimlem gutarýan näler, ýurdu dolandyrjak adamam tapylar vatandaşlar. Hiç gaýg etmeň. Şulardan 100 etse, 1000 etse gow bolar şolar.
Yeter ki biz halk olup aýralyň şolary. Ana talip inimiz ertir köşke barıň diýip video çekipdir. Şonu gaýrat edin. Men häzir TikTok'dan görkedeýin. Edin barıň köşke baralyň watandaşlar. Barıň ýani. Tak. Adamlar näde eklenýän? Bir noktalar siz bolsa maşinlaryny dastavka edýän. Mähterwar watandaşlar, 6-njy ýyl barynda köşküň öňüne maşinany talap edin. Hiç bir dünýäniň ösen ýurdunda olar ýazat edilen. Bu gönümel sizin hak we hukugynyň etlenmelidir. Onu ýatdan çykarmaň. Ertir gelip aýalyňyzy, gyýyňyzy alsalar, şonu da siz çykarmarsyňyzmy? Mundan beter näme gerek size? Siz özüňiz pul berip aldyňyz. Hökümet gelip şu maşina alanmakda kömek etdimi? Bar banktan kredit alanmakdyňyz, adam görjek bolýaňyz, arşek bolýaňyz, daşy kreditni beren oksyz. Kredit aljak bolsaň adam pul bermeň. Näme mundan beter näme gerek? 6-njy ýyl baryň köşküň öňüne talap edin var maşinaňyzy. Seredin näme diýen boljagyny. İçeri İşler Ministri öz başta karar çıkarıp atıyor. Aslında karar çıkarayan edara meclis bolmaly, iş görkezýär. Sebebi aýyň 4-nü ýygnak bar. Özüňiz karar berin, netije çıkarın. Mehriban vatandaşlar. Assalamu aleykum we rahmetullah. Adam Barıň watandaşlar, dogry maýdan. Oýna demek ustada 500 adam atýarsyňyz. İçine girmän ýene şonça adam bar. Barıň, siziň maşinanyňyz bol, siziň hakyňyz bol. Dastavka edip bol, içerikde kaptırlar, köne Juli, köne ýyl köne maşinlary, näme olar pulun berdim o. Sizin hususy emläňiz. Dünýäniň hiç ýerinde beýle zat ýok watandaşlar. Döwletem bolsa, hökümetem bolsa sen zadyň alsa ýerine pulunu bermeli. Pulunu bermeli watandaşlar. Ödem gostandardyň berýän bahasyndan bermeli. Ol Garabadarda näçe durýan bolsa, pajalsta şondan tölesin, ondan soň alsyn. Bular siziň zatlaryňyz alyp öz zadyňyzy goramagy başaryň adamlar. Oýna edemok, barıň, ertir köşke barıň. Çağırış edildi şo barada. Kimiň maşiny stayanka dykylan bolsa, köne maşin, täze maşin aly bilmeýän bolsaňyz barıň. Taja maşina gitmeýän barsyn, kömege barsyn, dost üçin barsyn. San bolup barıň. Goýu adamlaryň näme eýlediňini bilsinler. Yo, maşin siziň ko, watandaşlar oň erkeklik barda görüngüden o taýda. Hak hukuk barada görüngü diýär o siz erkeklik bolup bara bir meýdana çykyp biz eliňizde taýap paltal urşuň diýende o. Size diýäs ki, siziň zadyňyz ol. Pulun tölesin, pajalista alsyn, gösüne soksun, ýere soksa şoňa soksun bana. Tölesin bazar bahasyndan näçe bahas durýan bolsa. 200 milyon olsa 200 milyonu tölesin, ondan soň alsyn. Siziň o köne maşinanyňyzy stayankada dykyp sakladyp, kim o bular o, siziň zadyňyz. Barıň watandaşlar çağırış edildi şo barada, höküman barıň. Oýna edemok. Özüňize gerek bolsa barıň ýöne. Ýoklay men şo. Saçaklay men, gorkoklay men şo maşindanam geçdim şoň üçin eken, onu zadyňyzy al. Ararýarsyňyz men saýdym. Namysyňyza çen alarlar onu. Ola maşina eken bar. Namysyňyza gözüňize basyp alyp giderler. Bir zada ýol berseňiz, şoň ikinji, üçünji adım badyr şonu ýatdan çykarma. Bir zada ýol berseňiz, aýdaly şu bir zada aldyrtdyňyz. Şoň ertesi gün ikinji adymy, üçünji adım badyr watandaşlar. Dowam edýär ol, şo taýda duraýan ol. Şuňaňyz. Ha, başta velayet uluglaryň salmady Aziýada döwründe Aziýadan bahan edip, indi adamlarym salanawa görüşmedi ýaly. Aşgabatdan täpöre näme üçin geldiň? Näme etdiň? Propiskaň wamy? Durduň bir ýer propiska. Ay ho, men viza almana geldim konsulluga ýa-da ana viza sentra. Şonu da alyp gelmeli. Gelen men sana jerime belläýin diýip. Gidip gira, duranawa. Ağam, siz mektepde görkezdiler, okuwçylar şular görmekdi. Şundanam ben. Şunyň aýtlap erkekçe.
Ve şular görmen diye. Ola adam beter reklam mı oluyor? Ola adam beter be ne yapçın görmeliler ki diyen. Hani oturdun lak görüyorsun diyendirler. Тима, кем быть, если интернета не будет? То тогда Нураг'ın efiri будет. Doğru diye. То тогда aktivistlerin efiri будет. Ay, durmuşsunuzdan bir çıktın çok kağılı da onu da düşün yani anarda da bir geli durmuşam bir çıktın çok kağılı var. Oh. Кем быть тогда, если хуй-плёт быть? Когда гурбам гуль быть, тогда хуй-плёт быть. Тогда почему чем быть? Bunlar ne edip ekleneceğini birini okular size olsa maşinlerini dastavka edeyim. Mehruan vatandaşlar 6. yıl barında köşkün önüne maşini talep edin. Hiçbir dünyanın ösen yurduna olar yardım edilen o. Bu gönümel sizin... Merhaba değerli dostlar. Ben bir Türkmenistanlı aktivistim. Türkiye'de sadece fikirlerini ifade ettikleri için tutuklanan 2 vatandaşımız var. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov. Onların hayatı büyük bir tehlike altında. Eğer Türkmenistan'a gönderilirlerse orada büyük bir zulme uğrayacaklar. Türkiye'nin ve tüm dünyanın bu duruma duyarsız kalmamasını istiyoruz. Adalet ve insan hakları için sesimizi birlikte yükseltelim. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen sesimizi duyurun ve adalet için birlikte mücadele edelim. Teşekkür ederim. Allah zalimleri perişan etsin. Amin. Amin. Allah seni iyi ki bizim aramıza katmış ya Talip. Yemin ediyorum. Şükürler olsun Rabbime. Senin gibi bir kardeş tanıdığıma da çok memnun oldum. Bu yolda gerçekten iyi ki bu yola katıldın yani Talip kardeş. Vallahi yemin ediyorum. Şu aktivizme koşulanın meğeri bak en güzel şeydir bu. Talib'in bizim harekete koşulmağı, şu yola koşulmağı en güzel şeydir vatandaşlar. Mesela diyeyim. Bak başka da bir sürü insanlar geldi gitti ama şu Talib'in tuğulümü aramıza koşulmağı gerçekten aktivizm için, Türkmen halkı için demek ki Allah diyen yeriniz var vatandaşlar. Yani öyle bizim şu yolla her hil perdatırları gördük, yeneler gördük yani Talib'in aramıza koşulmağım aktivizm için, apozisiya için ingo zat dolu da, ingo haber diyen, ingo bir netice diyen. Birimiz kötü, birimiz de iyi olabiliriz. Bir sıkıntı yok yani. Talip iyi olur, ben kötü olurum, sıkıntı yok. Zaten kötü olmaya razıyım ben arkadaşlar. Yani yeter ki amacımıza ulaşalım yani. Merhaba değerli dostlar. Şuradan tekrardan dinliyoruz. Kim Dur bir dakika. Кем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Ne dedi? Кем быть, если быть кем? То тогда чему быть кем? Воробей, который находится в твоем кастрюле, лучше, чем бык, который находится в кастрюле другого человека. Имеется в виду на людей, чтобы ты не надеялся, или, в общем, сами поймите смысл этого слова. Emotional, damn it! Короче, сами поймите, да, этого слова смысл, короче. Понимаешь, да, братан? Это. Сами поймите, да, что-то сказал, но хорошее что-то. Ladna vatandaşlar, canınız sağ olsun. Nurağınız bu çekilen videolardan üzülýänler, gynanýanlar diýip pikir etmäň, vız gelen ok,
Şundan hem geçen noktaca men size edeyim. Zaten önemli olan insanlara dikkat çekmekti. Bu şekilde olur. Adam ölmedi neticede. Neticede cinayet olmadı ama bir intriga döredildi ve adamlara baydaktanam, vatandanam, prezidenttanam gımmatlı zadın adamdığına ünt çekildi. Düşündü, düşünmeyene tağam eşeğin ulağına 40 yahin okanyalı. O düşünmeye. Olur tağam mağlayın akını görüyorlar. Canınız sağ olsun vatandaşlar. Sağlıkta görüşelim. Hepinizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Ne önkü yal gavat gelen efiri alamdok. Bırak kudursunlar. Bırak bu şekilde konuşsunlar. Bırak video çeksinler. Bırak onlar da aktif olsunlar. Olamıyorlarsa da defol gitsinler yani. Canınız sağlığı, emmeğini de giyeceğiniz rahat vatandaşlar. Başkalarına da birlik can sağlığı dileyen emmeğini de. Sağ olun. Görüşen çek.